Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli vilayet derejesine geçirilen bayramçylyk dawrasy Ahal vilayatynyň Äne şäheriniň mukaddeslik meýdançysyndan başlandy. Ol ýerde Ahal vilayet häkimliginiň, Dinanlar Birleşiginiň, vilayet bölüminiň, demokratik we agrar partiýalaryň, vilayet kämçetleriniň, kärdeşler ýakalışyklaryň vilayet birleşmesiniň, ýaşlar goramasynyň, vilayet geňeşiniň, vilayet medeniýet we baş bilim müdürlikleriň birlikde goramaklaryň geçirilen dawra baş kanunyň bagty bilen gözbaşy diýilip atlanyrly. Goşa bayram münasibetli döwlet senamynyň mukamatyna döwlet baýdagymyz arasmana garlarly. Dawra adnyjylar şany sena münasibetli gutlandy. Çıkışlarda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli ýaxşy arzuwlar beýan edilip, halkymyň agdywýeliginiň, jewitliginiň, awry mertebesiniň filmlerden alamatlandyrýan ajaýyp senanyň ullan belginýän gününe il ýurdumyň we tutuş dünýäniň awatlygyny hemde umumy adamlaryň awadan durmuşynyň gorulmagynyň berkwidine gönükdirilen beýik işleri durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyza we hormat prezidentimiz Alkadar Gahrman Serdanymyza alkışlary beýan edildi. Welaýatyň medeniýet we sungy dostlarynyň aýdym saly çykyşlary toý meýdançysynyň bayramçylyk ruhuny hasa belende götürdi. Şany sene münasibetli Göktepe Trawynyň ızgan şekerçesine mäli goly berdi Muhammed Fadynaky medeniýet köşküne geçirilen dawra baş kanunym sen köňül aýdamam parahat diýarda parlap aýdagym diýilip atlanyrly. Şany sene münasibetli Akbuğda etrap häkimliginiň, etrap ýaşlar goramasynyň we etrap kärdeşler kılaşyklarynyň goramaklaryna dawraly maksat geçirildi. Şany sene münasibetli Bäherden Göktepe, Qaqa, Tejen, Bawadyhan hemde Sarat etrap häkimlikleriniň, etrap ýaşlar goramalarynyň, etrap kärdeşler kılaşyklarynyň birlikde goramaklaryna geçirilen çäre ýokary okurantlyga besenli.